Türkmenistanda internetde gepleşilen yalan sewda ganyny guturdy. Daşoğlu vilayatynyň Görogly etrawyna iki erkek adam 35-40 ýaşlar aralygyndaky iki lewaplyny ilki bir internet sewda saýtynyň üstü bilen aldy gosalýar. Habar berilmegine görä olary soňra ganyhorluk bilen öldürüp talaýar. Jinayatda guman edilýänleriň biri jesetleri howlusyna gömüp, talan pullarynyň hasabyna ýurtdan Türkiýe gaçyp çykmakçy bolan aeroportda saklanýar. Waka takminan 15-20 oktýabrlar aralygynda bolup geçýär. Bu barada wakadan habarly güýç gullugyna Çeşmämiz Azatlyk radiosynyň Daşoğlu vilayatynyň habarçysyna gizlinlik şertlerine maglumat berdi. Waka haçan nerede we nähili ýagdaýda boldy, oňa kimler gatnaşdy? Oktýabryň ortalaryna Daşoğlu vilayatynyň Görogly etrawynyň 2 ýaşaýjysy ýurtda ulaw sewdasyna gönüktirilen internet saýtlarynyň birine uly ýüklegiň suratyny goýup hamana özlerine degişli ulawy satywa çykarýar. Olar internetde suratyny goýan ulawlarynyň bahasyny onuň hakyky bahasyndan 200 000 manat ardan ýazýar. Azatlyk mahabaty ýogul bermezlik maksady bilen sewda maksatly internet saýtynyň adyny aglamakdan saklanýar. Internetdäki ýüklegiň satyn almagy isleg bildiren 35-40 ýaşlar aralygyndaky türkmen awatly bir erkek adam online bildirişiň eýesine jaň edip ulagyň ardan bahasynyň sebäpleri bilen gyzyklanýar. Bildirişiň eýesi özüne gysgaly puluň zerurdygyny aýdýar. Şondan soň türkmen awatly alyjy ýaşdaş dostunyň ýanyna alyp 300 000 manat pul bilen Görogly etrawyna barýar. Özlerini ulaw satyjysy diýip tanıştyranlar alyjylary garşy alyp olary öýlerine äkidýär. Demirgazyk Daşoğlu vilayatynyň Görogly etrawy ýurdun günnogoruna ýerleşýän Lewap vilayatynyň Türkmenawat şäherinden takminan 550 kilometr aradaşlykda ýerleşýär. Azatlygyň kanun goraýjy idaralaryna ynamdar çeşmesiniň sözlerine görä, alyjylar öýde wagty olaryň biri daşary çykýar. Şonu jinayetçiler daşary çykan adamy demir bilen urup öldürýär. Soňra guman edilýänler öýüň içinde garaşyp oturan beýleki türkmen awatlyny pyçaklap öldürýär. Jesetleri howla gömýär. Hemde alyjylaryň ýany bilen elten 300 000 manadyny alýarlar. Öldürilen Lewaply 2 ýaşaýjynyň howsarlary aradan 4 gün geçende olaryň ýetenligi barada türkmen awadyň polisiýa departamentine arz edýär. Azatlygyň habarçysynda bar bolan maglumatlary görä polisiýa urluklarynyň gözdegi işlerine girişmegi bilen jinayatda guman edilýänleriň biri gorkunjyny öz janyna kasp edýär. Ikinji guman edilýän talaňçylyk arkaly ele geçirilen 300 000 manat puly bilen Türkiýe döwletine gitmek üçin uçura münjek wagty aeroportda saklanýar. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki habarçysy wakadan habarly Çeşmäniň üstü bilen jinayatda guman edilýänleriň şahsiýetini hemde olaryň kadyet jogapkärçiligine çekilmek prosesini öwrenýär. Galyberdi Azatlyk radio häzirki wagtda wakanyň beýleki jekmejekliklerini öwrenmäge synanşýar. Onuň Lewap hemde Daşoğlu vilayatlarynyň polisiýa urluklary bilen habarlaşyp maglumat almak synanşygy başa barmady. Habarçy guman edilýänleriň ýa-da öldürilen adamlaryň şahsiýetlerini häzirki wagtda dol anyklap bilmedi. Ýatlasak mundan ozal ýurt içindäki habarçymyz iýul aýynyň aýagyna Balkan vilayatynyň Hazar şäherinde öldürilen öý beýketi we onuň zorlanan gyzy barada hemde jinayetden soň guman edilýänleriň kadyet jogapkärçilige çekilmegi hakynda käbir maglumatlary ýetiripdi. Şeýle-de Azatlyk radiosy geçen ýylyň 22 dekabryna 37 ýaşly Hydyrow Nazaryň türkmen awadyň köpügurly çağalar keselhanasyna näberli adamlar tarapyndan ýenjilip, öýüniň bosagosyna taşlanyp gidilenligi barada maglumat beripdi. Azatlygyň maglumatyndan soň bu jinayatda guman edilýänler jogapkärçilige çekilip, olar tutsak edilipdi. Ýurdun köpçülikleýin maglumat serişdelerine gany jinayatlar barada habarlar agzalmaýar.